Nevrologiya ilmine göre çağırın yanına qaharını yeňemege başaran enatı ulu qahramany urdiýär we bu çağanyň ösüşine ow täsir edýär. Soňky döwürler howanyň üýtkemi bilen biz köp wagtymyzy öýde geçirmeli bolýar. Öýde geçirende de emme üýşen wagty sel bir zat qaharyny getirip biler, sel bir zat bir tartgynly ýagdaý döremäge esas bolýar. Özüňi näme ile alyp barmaly? Adam çağıly öýde özüňi näme ile alyp barmaly? So ul adamyň qaharyny çağa erbet täsirini getirmedi ýaly. Birinci nowatda elbetde özüňi dürslemeli, dik durmadan oturmaly, açmadan qaharlanmaly, gaýryny dikeltmeli, ýa-da bolsaň dyňjyny almaly, ýa-da bolmasa şol pikir alyşyp bilýän, göwüni syşan bir dostlaryňyz bolsa şolar bilen görüňdes bolup qaharyňyzy peseltseňiz ýa-da şöyle gepleşiklerin neticesinde qaharın düğününe ayrılma mümkün. Onu şol zatlar maslahat berilýär, şeýle işler maslahat berilýär. Men qaharma göz gelip bilemok diýseňiz. Egerde qaharyňyz gaty güýçli bolsa, ýa-ni hereketler bilen, boluşlar bilen onu aýryp bolmasa, onu iň gowsy 10 minut başga otağa geçmek ýa-da bir daşyna çykyp aýlanmak peýdaly bolýar. Bäwegiňiziň üzünüksiz aglaýarlygy sebäpli qaharyňyz gelen halatyny. Bäwegi ýydan wagtyň bir sebäp bilen qaharyňyz gelse, onu bäwek bilen gatnaşyňyzy bezedin. Şo pursatda, şo wagt bäwegi enesini ýa-da başga maşgala agzalarynyň birine geçirmeli, sebäbi şoluk siziň qaharyňyz çağa täsir etmesin. Qaharmy nädip dolandyrmaly? Adam qaharly wagty özüni dolandyrşy ýitirýär, özüni kontroly ýitirýär. Şoň üçin ol öňünden oň näme boljagy bilip bolanokdy. Adam qaharly ýagdaýda her zat diýibem biler, her zat edibem biler de. Şoň üçin özüni hasam çağlar bilen gatnaşyklaryňyzy gornanyňyzda şo qahary eýerjek bolun, hiç bir ýagdaýda mümkin bolan ýagdaýda çağı bilen gatnaşyňyzda qaharly ýagdaýda bolmajak bolmaly. Hiç bir ýagdaýda çağı bilen gatnaşyňyzda qaharly ýagdaýda gatnaşmagy besedin.